Assalamu alaykum mehriban dostlar. Mehriban çağlar. Asuda diyarımızda hormatly prezidentimizin sayesinde her uracakta çağa seslerinin belentten belent yanlanmalarını arzu edip çağların sesat gepleşiginin täze sana başlaýar. Mehriban dostlar, mehriban çağlar bilşiňiz ýaly biz her gedeki gepleşimizde bir-birini zihinlice, akyllyca, edeplice çağlar çağırýasyny hem men garşymda ýene şeýle çağlaryň bir otyr. Özüňi tanıştyrjakmy? Ben Ahmet Recep Murazov, 7 yaşımda. Ahmet gowy. Gepleşimizde hoş gördük. Salam, Salam. Gepleşimizde görýänokmy? görýän. Haçan gördüň? Şu açık gördüm. Şu wagt gördüm. Bu wagt näde görýän? Ya özüň görýänmi? Özüme öğrenmek beylikler görýän. Özüň görýän, beýlekler görýän, baýby. Böyle. Bu çykşa derdiň Ahmet. Goşgy aýdym, tans näme getirdiň? Aydım ayak koştu. Aýdym aýa goşgy tans. Tansam ýokmy? Tans et görmediňmi? Näme üçin? Koştuyum mu? Goşgyň. Kim jeýde oturarym gagaýyndy? Goşgyň aýdymmy? Heredim bana miyos üçün. Çünkü oluruz gece adam. Yeterli yetecek ölen enkişlem. Yüreğinden göz başına alan. Batan ulardan ken atma tıklanalım. Aytmasın ken aydımlarımdır. Yer seger bedap duran mekrimiz. Haştım önemcan gülüp verseniz. Haýşdym, enemjan gülüp berseňiz, dogrymy? Çapak çalalarna. Sen çaljakamy? Kimden çapak çalýar? Ahmet soralama, başlaýynmy, onda Başka başlamaýynmy? da var. Koşku. Koşku başka da var. Başga da barmy? Onu gepleşimde, dowamda diňläki ders barmy? Bolýarmy? Başladyk onda. Dogluňyny haçan? Doğlanını mı? İyinin barına. Birine. Geçip duranna, ha? Ona sorajak senden. Sen dogluňyny gutlamak hemme kişi ýadyna çykartan näme dersiň? Ben mi? Oturur. Näme? Oturur. Oturarsyňmy? Näde oturjak? Kıynan oturur. Neyme değil. Gıynan oturjakmy? Näde gıynan sen? Yüzüm keser diyor. Ana gıynan korkadada ýüzüň peseldi. Şu gıynan oturmy? Gülýän bu wagtda. Ha? Gülşüň uly gıynansyn meňde sıra eken näýsen? Gıynanarsyň dogrymy dogry? Ha, hende gıynandyň. Ha, hakyky gıynandyň owa. Korkup gitdim mene. Gaharlandyňmy ýa? Gaharlanmadyň däm? Gaharlanýarmy ýa gaharlanaňok sen? Karanama. Gaharlanaňok, hem ýyl gorkedenmi? Saat verdiler. Cimlen paylaş oturun. Sağ olayım. Ha, jigiň bilen paýlaşjak manam. Jigiň amma, ha? Kim bolar? Doğunma aylar. Ben Aha. su içmeli. Aha. Cimlen mazim 2 yaşında. Mihmançylyk gitdiňmi sen? Kimlere gitdiň? Uluştan bırakcan. Yanımızda 1 yaşadı. Ýanyňda bir. Gitken. Ýanyňda bir ýaş ýaşolara gitdiňmi? Şolara açık gördüm. Beyleklere gitmeli. Başga içeri gidip görmäňokmy? Bolýa soram, o der soram, başga soram, sorajak onda bolýarmy? Mihmançylykda özüň nähili alyp barsaň gowy bolýar? Yanında Türkan bilmem. Oynatıp çay dökmeler. Yanında bir de Türkan. Bir çay oldu. Olan soğanak onu. Son bilmem oynatıp döktüm. Bolmaýar. Ýanynda bir otirka, gyzgyn çay bolsa, şonu oýnatyp dökmeler, dogrymy? Ören dogry mihmançylykda hiç kimiň çaýyny dökmeler. Öýde döksen bolýarmy? Bilmem noktam oluyor. Bilmän döksen bolýarmy? Bilip döksen? Olmuyor. Ýöne öýde de dökmejek bolmaly çaý, ha? Isy bolmak mümkin. Bardan üstüne dökülse ne kelek var? Nähili bar? Kızın var. Gyzgyn bar. Bolýar. Onu mihmançylykda bir çaý dökmeler eken, başga näme etmeler? Başka bolgutsuz zat etmeler. Başga bolsa mysal üçin nämeler? Naharın yartısını yiyip neyse ben koyup gitmeler. Ha, naharyň ýartysyny ýyp nesibän goýup gitmeler. Soruşman ilin yanaki il vada bir yer çay zat almana gitenne yanak naharın soruşman almalar. Ha, soraşman ýylyň naharyny almaly däl, ha? Soraşmaly, näme diýip soraşmaly? Naharın ýetsem boljam diýmeli. Naharyň ýetsem bolýam diýmelmi? Ýok diýsen näme diýjek?
Yok diýse almanakdan. Yok diýse almanakdan. Ha, özüň almaga gidersiň nahary. Bala düşündim. Demek mehmançylykda ýylyň naharyny toraşman almaly däl, çay dökmeliler, şolar etsen gowy bolýar. Dogrymy? Haýsy haýwan bilen dost bolasyň gelýär? Delfin. Näme bilen? Tavşan, Birinji haýsy diýdiň? Delfin. Delfin bilen dost bolasyň gelýär. Näde dost boljagyň bilen suwda ýaşajakmy? Biz bilen ok kebelek bilen dost bolar. Ýüz bilen ok kebelek bilen dost boljakmy? Uçup bilýärmi onu? Yani ýanyna gelse Ya delfin bilen ya kebelek bilen dost bolasyň gelýär. delfin. Delfin. Kebelek goýduňmy ýene? Näme üçin? Uçup bilemega. Yüzüp bilýärmi? Yüzüp bilemok diýdiň onu. Ýalňyşypdyryn. Ýalňyş yüzüp bilemok diýipsiňmi? Ondan delfinçi yüzüp bilýärmi sen? Ha şeýle bolupmy? Hawa. Yüzüp bilemok. Onda näde dost boljak delfin bilen? Özüm şeýle. Şeýdip ýüzersiň. Bolýar delfin bilen näme gurulşak gurulşaňda? Gurulaşyp bilemega. Gurulşyp bilemok. Näme üçin? Men ula gurulşaýan ana. Haýwanlar bilen näde gurulaşyp? Aýdy birden gurulşyp bilýän bolsaň da. Misal üçin ha. Mysal üçin o. Kelkimiz dost bolýar. Aha, bolýar diýse delfinim. Bolýar diýse. Bolýar diýär. Bolýar diýersiňmi? Bolýar diýär. Ondan Yüzüp ýörersen. delfin dostuň bolamy? Yüzüp aýlanyp berjekmi? Korkmarsyňmy? Ha? Näme üçin? Korkak dälemen. Onuň üçin gorkak bolmasaň gorkýan delfin ullakana. Kiçikden bolýar. Kiçik bile dost boljakmy sen? Ona maşynam düzüşdir oýnaýan. Düzüşdirip oýnaýan. Näde düzýän onu? Ha bejeşdirip bilen. Ha, bejeşdirýänmi? Maşynyň känmi? Yartsa döwük. Ýartysy döwük, ýartysy Yartsam awat. Ýartysy näsen onda? diňe bir awada. Onda iki tane oýunjaň bar eken, bir döwük eken, bir awat eken. Ýartysy döwük bolsa. 5 tane oýunjak döwük. Ha, 5 döwükmi? Bir awatmy? Ondan fin döwmediň? Döwleýän soýnar. Ha, döwülýän soýnajakmy? Näde döwülýär? Özler teker yumşap döwülýär ya. Tekerler öze döwül berýärmi? Yumşap. Yumşak? Yumşap. Döwülýär. Ha, yumşap döwül berýärmi? Bolýar, onda saňa bir ýaňytmaç berjek, şonu gaýtalap aýtyp berseň bolýarmy? Sygyryň sag şak çepşahyna, çepşak sag şahyna bakýar. Sygyryň çepşahy. Sygyryň çepşahy. Sağ tarapy bakýar. Aha. Sygyryň çepşahy. Aha. Çep tarapy bakýar. Sygyryň çepşahy. Sygyryň çep. Ýok, sygyryň sag şak diýip başlaýar. Sygyryň sag şahy. Çep tarapy bakýar. Sygyryň çepşahy. Sağ tarapy bakýar. Sygyryň çepşahy. Sağ tarapyna bakýar. Sygyryň çepşahy. Sağ tarapy bakýar. Gowy aýtyp beräýdi. Gowy bizi gideret, gowy aýtyp ber. Sygyryň sag şak çepşahyna, çepşak sag şahyna bakýar. Sygyryň sağ şahy. Çep şahyna bakýar. Aha. Sygyryň sağ şahy. Çep tarapy. Bolýar, çapak çalýar. Bolýar. Näçe sancygym ma diýdin? Bir sancygym barmy? Kim ady? Azim. Azim. Näçe ýaşynda? 2. 2 ýaşynda. Bolýar. Çigin akylly bolmasa näme diýen çigin? Çigim akıllı bolýar. Azimcan akıllı bolýar. Onuň
Onda da bolmasa? Olmasa da yer zat deyip güýmer özüm. Ýörde atdyp näde? Çigiň akylly bolmagy öwretjek. Özüm akylly bolsam olam öwrenýärsem. Ha, özüň akylly bolsaň olam öwrenýär. Öwren o ilki özüň akylly bolmaly diýäňmi? Şeýlemi? Çigim akylly bolmasa. Mhm. Akylly bol çigim diýen bolmasa da özüm güýmer. Ana. Aýrylyp gidem soň akylly bol oýnar. Ana. Olam görerdenim. Öwrenýär. Ha, senden öwrenen. İlki özüň akylly bolup öwretmeli diýäň. Bolýa. Aralaşýan jogaň bilen de oýunjaklaryňa bar eken ha. Taýjym bir täze oýunjak var. Onuň bilmän biri könerek oýunjak bilen meňzeş görüp çalyşypdyr. Näme diýersiň şoňa? Kim çalıştı deyip sorar. İlki. Mhm. Ýöne ýanymda bolsa, öz maşynam öýünde görer. Şu maşyny ne kelek diýer. Mhm. Menki diýerlerim. Çalışar. Ha, men gidip çalyşyp aljak şeýlemi? Özüni işletjek mi? Diýer. Näme diýjek? Ejes maýda. Näme diýjek ejetne? Genç ogluňyz. Näme? Ogluňyz menden soraşman. Maşynam çalışypdyr diýer. Ejetne şeý diýjem, gelinje ogluňyz bilmän maşyn çalyşypdyr diýjekmi? Onuň Bilemok burada diýer. bir zatlarda şobat görür diýem. Bolýa. Ona maňa bir güniň dowamında nämeler etýäniň aýtyp ber. Onuň ýuwaşlyk bilen jemler ýerden turýan taýy üçin nämeler etýäň aýtyp berani. Yerden turýan, iş ýuýan, gözüm açylýar. Gözüň açylýarmy turaňda? Yerinden turýan, eşiklen taýýar ejem oýupdyr. Aha. Geýen elim ýüzüm ýuýan, ojağa barýan. Aha. Nahar ýýän. Aha. Näme nahar ýýän? Yumurta mesde çolaklar diýen. Aha. Onuň kakam turýar. Mhm. Yes. Nahar ýýäs. Mhm. Onuň enem ýatyrýar. Mhm. Özüň ýatyp bilen okma. Biz ýatyp bilýärmiz oga. Näme üçin? Ýatyp bilýär ýa-da. Salançakda ýatyrýarlarmy? Onda Men ýerde ýatýan. ýerde ýatýanmy? Çiğim salançakda ýatýan. Aha. Turýas, ejem gelipdir. Praçyk oýnaýas, nahar rüşdi. Aha. Näme nahar? Oýnamyz oga biz. Ha, oýna. Oýnamyz kraskalaýas. Ha, jaňat kraskalaýanmy? Onda näme oýnaýas diýdiň? Ýatdan çykdyr. Näde boýaýan? Kakam bilen ýatýan. Ha, kakaň bilen bile boýaýaňyz onuň. Boýak gutararsyňyz bir gün. Olay şuň gutarýas. Şuň gutarýanmy? Ona hoşlaşarmy sen bilen? Başga aýtyp berjek tadyň barmy maňa? Galan gurulmy galymy? Näme galy? Kalmada. Galmadymy? Onda sowadyň alýan we sen ýanyňa barýan Ahmet bolýarmy? Ona sowadyň? Sowadyň bereň. Sağ ol. Sağ ol. Senem sağ ol. Bağımı peşin üstüne salam urukça adam. Yok mu? Ha, böyle. Onu ne mi dedi? Sağ ol. Sağ ol aşağı. Yılgırayaz. Ovadan olup ne mi diyez? Sağ olun diyez mi? Sağ olun. Sağ olun. Mehriban mehriban çağlar, gepleşigimiz şeýler bilen tamam boldy. Asuda diýarmyzda hormatly prezidentimiziň saýtyna çağlaryň ses goý, mundan beläken belent ýanasyn. Siz ýaşlyk telewizionyny tamaşa etmäge dowam ediň. Biz bolsa häzirlikçe siziň bilen hoşlaşmaly. Sag bolun.